Hormatly Daşoz vilayatynyň ýaşaýjylary. Siz 15-nji ýanwarda saat 10-da Daşoz vilayatynyň Aşgabat ýolunaky Maliyap we Ruhubelitlik postlary baryn. Şol ýerdäki postowy polislary ýollar bekanun ýapyldy diýip, inni ýollary açyň diýip aýdym. Türkmenistanda koronavirus keseli ýok diýip prezidentiň özi aýtdy diýin. Näme üçin siz bekanun ýagdaýda ýollary ýap saklap dursunuz diýip soraň şolardan. Eger-de polisler ýok ho, Türkmenistanda koronavirus keseli bar, Berdimuhammedow sizi alýar diýseler, onu polislaryň diýen sözlerini video düşürümde halkyň içinde paýlaşyň. Bize diýerin. Eger-de polis işgärleri Türkmenistanda koronavirus keseli bar diýen bolsalar we şonuň esasyna biz ýollary ýapdyk diýseler, onu Türkmenistanda karantin ýa-da gidip dur diýip Berdimuhammedowyň çykaran kararyny görkezsinler. Eger-de prezidentiň kararyny görkezip bilmeseler we bizde diňe ýaşulynyň dil görkezmesi bar diýseler, onu bu royal soralar prezidentiň dil görkezmesi bilen çözülen ok. Bu bekanun ýagdaý. Çykaryp prezidentiň kararyny görkeziň diýin. Eger-de polis işgärleri Berdimuhammedowyň kararyny görkezip bilmeseler, onu polislere diýin. Siz bizden diňe pul soýmak üçin ýollary bekläp dursunuz. Biz siziň bekançylygyňyzdan halis ýardyk. Ýollar açyň diýip talap edin. Türkmenistanda koronavirus gowşady. Beýleki döwletleriň hemmesinde ýollar açyk. Diňe Türkmenistanda ýollar ýapyk diýip aýdym şolara. Biz halk bolup Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça prezident wezipesinden hem ýokary konstitusiýon organydyr diýip aýdym şolara. Siz kanunlary bozmaňda ýolları açyň diýip talap edin. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna gerek bolsa biz sizi işten hem boşatyp bileriz diýip aýdym. Biziň şoňa dol hakymyz bar diýin. Gerek bolsa halk bolup prezident tam işten aýrmana dol hakymyz bar diýin. Eger-de ýollary açmasalar, şol ýerden hiç ýere gitmeň. Tä ýollar açylynçalar. Durun. Eger köplük bolsaňyz, onu özüňiz öňe çykyp kanun ýazyna ýollary açyň.